Siziň emaraňyzda Türkiýe 60 günlük, 70 günlük, 90 günlük turist viza bilen gelenler bar bolsa, salam, Alazim danışmanlyga hoş geldiňiz. Hoş gelmesine hoş geldim yani. Doğru geldim mi? Alazim danışmanlık avukat Murat Fermanov değil mi? Hawa dogry geldiňiz, geçiň. Çay, kofe näme isteýäňiz? Su var, su alırım. Alazim danışmanlığa var eken. Sen mecbur ekensin. Yürüye düştüğünüz abi TikTok'ta. Sürekli reklam, sürekli reklam. Ben neye geldim? Bana da bir iş görkezeyim de indi. Wi, size näme hyzmat? Buyurun diňleýän. Ben 30 günlük vizeyle geldim. Neme hizmetiniz var? Siziň emaraňyzda Türkiýe 60 günlük, 70 günlük, 90 günlük turist viza bilen gelenler bar bolsa, hökmen Alazim danışmanlyk bilen habarlaşyň. Biz size e-kametiniz ýok bolsa okuwa salýas, eger e-kametiniz bar bolsa turist kimlik alyp berýäs. Beýleki maglumatlar bilen aşağıda biziň nomerlerimiz bellenendir. Hökmen habarlaşyň. Alazim danışmanlyk size garaşýar.